Bolanny bun refleksiv geçelim. Refleksiv. Bu näme? Bir özlük diýmek. Bir işi biriniň özüniň etýändigini görkezýän bir zat. Yani özlük çalışmany ulanyp bilýän işlikleri diýeli. Ve muňa da käbir işlikler girýär. Ýazaýyn. Ja, esasan şu işlikler refleksiv işlige girýär. Refleksiv. Ilki bularyň manylaryna seredelim. Onsoň refleksivde nähili gulanmaly oňa seredip geçeriz. Asetrezi. Bu ýaýyň içine ýazanlarym menlikde garşyma soňýarlak yntyl-nesk. Meselem men tanyşdym. Böyle. Asetrezi näme? Turmak. Ýerden özüň tuzurmak diýen biliriz. Tuzurmak diýeli. Tuzurmak. Asekulka. Gapdallaryna da şolaryň opozit garşydaşlaryny ýazdym. Asekulka ýatyrmak. Ynkalça kowuş giydirmek. Kowuş giymek, giydirmek. Giydirmek diýen şonu has dogry bolýarmyka diýen türkmençede. Bilen kowuşuny çykartmak. Kowuşy çykartmak. Umbraka eşik. Eşik giymek, giydirmek. Despraka çykartmak. Asekasatori. Bil durmuş gurmak. Toý etmekmi? Durmuş gurmak. Gurulmak. Ase ıntylny. Beýin duşuşmak ýa-da duşuşdurmak. Bilen aýryşmak. Yani bir duşukdan şeýle aýryşmak. Ýa-da hawa söwüşip aýryşmak olan bolýar. Aseduce. Beý äktmek. Äkitmek. Bilen ýyzyňa dolandyrmak. Ýyzyňa dolanmak, dolandyrmak. Ase yngraşy. Semremek. Ya da semretmek. Diýsek has dogry. Ase çerta. Söwüşmek. Söwüşdirmek. Ase empaka. Ýaraşmak. Bular sözleriň manylary, işlikleriň manylary. Indi refleksivde nähili kullanýas? Oňa seredelim. Asetrezi näme? Oýandyrmakdy. Şoňa seredip geçelim. Обычно görşüňizdelik işligi gönmeli ýönkömede üýtgetýän. Ýöne şu ýere goýmaly adymyz bar. Näme? A çalışma. Refleksivde ulanylýan a çalışmalar. Ýewdema, men özümi tuzurýan meselem. Yani türkmençede manysy şu bolýar. Tu, te, yel, se, ýa-da se. Birini ýazyp goýardım. Noy, ne, voy, va, ýyde de se. Näme bolýany manysy? Men özümi tuzurýan. Sen özüňi tuzurýan. Ol özüni tuzurýar. Biz özümiz tuzurýas. Siz özüňizi tuzurýaňyz. Olar özlerini tuzurýarlar. Böyle goşmaça ýanky ýokurdaky ýanky geçen işlemizden alaly. Asyan braka näme diýipdik? Geyindirmek. Indi refleksivde üýtgetsek nähili bolar? Ýew, ma, ambrak. İşligimiz ilki ýönkümde üýtgetýäs. Öňüne de näme? Açylşmamyzy goýat refleksive degişli. Tu, te, ambraç. Kanunam ýatdan çykaramzok. Kydan soň ýigelse çewirilýärdi.
Yel se ambraka. Noine ambrakam. Voiva ambrakats. Yeise ambraka. Men özümü giyindirýän, sen özüňi giyindirýän. Sen özüň giyip bilýän da. Ol özüni giyindirýär, biz özümüz giyindirýäs. Siz özüňiz giyindirýäňiz, olar özlerini giyindirýärler. Mesela men seni giyindirýän diýjek bolsak nähili bolar? Ýög, men seni giyindirýän. Te mbrak. Men giyindirýän seni. Şondan men seni giyindirýän. Şoň üçin gerek refleksiv. Kimiň näme etýäni orkada. Ya da men seni oýandyrýan diýseň näme? Te trezesk. Seni oýandyrýan. Ýög te trezesk. Ýa başda käbir refleksiv işliklere referetdik. Olar näme general umumy. Başga da has köp ulanýan refleksiv işlikler bar. Olaryň bellek geçeýin. Täbi günlük durmuşda has köp ulanyp bilinjekler. Mesela a se juka. Näme oýnamak. Sen özüň bilen oýnaýanmy? Yani birini oýnatdyrýanmy? Şeldem çağa tereden oýnatdyryp bilýän. A se uyta. Da bir zada seyretmek. Esasen televizor, kompýuter şunýaly ekranly zatlary seyretmek üçin ulanýar. Sen özüňi seyretdirýän. Şeldem. Soň başka. A se spala. Näme? Yumak, özüňi yumak. Mesela getireýin şunu. Yuma spal pe myna. Yuma spal pe myny. Näme? Men ellerimi yuýan. Türkmençede şol ýöne sen şu yumagy kimiň etýänini görkezýän şu ýerde. Başka asemuta göçmek, göçürmek, göçürtdirmek özüňi. Başka asegrabi özüň bir ýere howlup durmak. Howlup durmak. Supara. Gatörmek. Gatörmek. Başlangan şu ýerde gatörmek diýdimekden. Gatörmek däl de bol. Näme bilen ýazaýyn? Refleksivde gaharlandyrmak bolýar. Refleksiv ulanmasaň prosto supara işligi, refleksivsiz bul şu öýkölemek bolýar. Öýkölemek. Ana şu refleksiv tapawutlandyrýan zat şol. Käbir işlikler refleksivde manyfy ütköýär. Okay. Mesela şol işlik hem aseýta refleksivde bir zada seyretmek. Yani sarılan ýazaýyn. Bir zada seyretmek. Prosto ýöneköý. Uyta işli bolsa, bul ýatdan çykarmak. Ýatdan çykarmak. Koşuňyz alak. Refleksiv we refleksiv däl wagty ütköýär. Mesela misal getireli şu işligi. Mesela ýöw te
Supar petine. Petine. Näme men sana gaharlay. Bilen. Men sana gaharlay. Eger refleksivsiz häzirki zamanda olansak yeşt. Suparat. Pemine. Mesela pemine. Matırşı. Sen menden gat gördüňmi? Şondan. Şo diýmek bolýar. Görşüňiz ýalyk refleksivsiz many ütgeýändir. Ýadyma düşüp durka ýene bir işleýi aýdayyn. A, S, afla. Bu asafla näme? Refleksiv formada yerleşýär demek. Meselem yerleşýär. Meselem Aşgabat şäheri Ahal welaýatynda yerleşýär. Adam. Ýa-da planlar bilemok Nohurowda yerleşýär. Meselem. Ýöne häzirki zamanda afla işlegi näme diýmekdi? Häzirki zamana geçmemizde aýdypdym. Bu bir hakyny bir zat öwrenmek diýmekdi. Bir zat öwrenmek. O kapsat öwrenmek bir hakyny bir bilgi edinýän. Refleksiýa opşu şeýle manyfy şeýlerek bir işi kimiň etýänini görkezýär we refleksiw olanymyzy görşümiz ýaly käbir işlikler manyfy ütgeýärdi. Käbir işlikler bolsa ýokman ýa-da refleksivde ulanmaly bolýaňyz. Başga şekilde hiç ýyl ulanyp bolanok, meselem özüňi tozurmak şeýledem her geçenimiz. Madama refleksivde gelýär. Asetrezi. Şoda. Bunu ýene köpräçik praktik etseňiz ýadyňyzda galar. Esasat nämedir? Şu çalışmalar. Bu işliklere bir işini adat ýa-da ýönküme ütgeýär. Bolany.